Halipam, ödüňe anamyň bolmagy nebseňi diňledigiň bolýarmy? Nebseňi diňlemek, nebseň istek arzularına boyun bolmak. Nebs bolsa dünýäniň malynyň we lezzetinden doýan eldir. Beýle bolsa, başyňa düşen bir işi başarmak üçin ödüne anam bolan ýagdaýyna hili. Allah adam yaradypdyr. Oňa özüne erketmek güýjüni beripdir. Ähli zady yaradan Allah'dır. Ýöne Allah adama hayır bilen şerin arasyny tapawutlandyryp biljek ukuyup beripdir. Adam bir tarapy ýekgene diýe Allah bolsa o zady yaradýar. Tabii o zaman. Ol işiň jogapkärem elbetde adam bolýar-da, şeýlemi Halipam? Iň mühim ýerem şu ýerde salyk. Adamyň ähli güýç kubady şo başdaky isteklerini, o güýji herekete getirýänem, saklaýanem adamyň erkini ulanmagy bile bolýar. Ören mühim mesele. Onu adamyň etmeli işi näme? Adam Allah Taala degişli bolan zatlara eýemtiremellel. Men aklym, men alymym, men güýjüm diýmellel. Ýöne şunu hökman etmeli. Allah maňa bu ummatlary berdi. Menim bu ummatlara hak etjek bolmaly diýen pikir ýymaly. Onu adamyň beýdimegi, adamyň özüne anam bolup işe başlamagy bolýar-da. Hut şeýle. Sırp görecek mi? Adamlığım aladasy uturur ýalylo. Göýe älemi öldürü dörüden ýaly. Köpüsüm geljeň aladalardan gorkup titräp ýör. Durmuşu hikmet bilen seredip bilen oklar. Hikmetin göz gamaştırıcı renklerini görüp bilen oklar. Göz seredir, ýöne görýän akyldyr. Adam oğlu bolýan zatlara akyl bilen aň ýetir. Onu kör bilen gözlüğünü nädip tapawutlandyrmaly? Ine saňa ýene bir pursat, bu mühim meseleni çözmek wagty geldi. Menmi, menini kör bolmalymy? Özüň aýdan okmy näme, görýän gözlerle akyllyp. Ece, men otogum haýsy bolar? Sen aşakdaky kiçijik otoga ýerleşersiň. Ýöne ol otog gaty kiçe. Onur, kakaň bize onça bergen goýup gitmedik bolsa, öýümizde arkyn oturup bilerdik. Ýöne kakam ýok ahir Ece. Hawa, bar wagty bir güden beri getdi. Oň derden olsa indi biz çekip otyrys. Anne, Ece, şular marallaýda bersem bolarmy ka? Way edil kakaň ýalyla. Dagadyp ýörsiňiz. Biziň aladamy diýýäň zok. Ýöne Ece, marallaýda gaty ýaragsyz-a. Bolýar-da, ber onu. Bulara seretsene. Bir giden şakır şukur bulan yemesin zıngcak. Inni bärik nätan şpiri göçüp gelýärmi? Başga çäremiz ýok oglum. Bu ýerden geljek pul bize gerek bolupdyr. Iň bolmanda men iş tapýançam. Belki şonda maňa da bir tigir alyp berersiň şeýle dämeji. Men nädip garnymy doýurur kakdyp otyrkam, sen tigir diýip dursyňla. Hayırlısı. Jaý kireýinden bir näme pul düşdün. Ondan soň näme etsek göreberers. Han çaltyrak bol, entek aşakda işimiz köp. Hani bol.
En az ödeme. Diňe bergiň özün berenin bilene üzer ýaly. Üstüne götürüp minitdir. Şu bergilerden bir diýsek, ondan kredit kartalaryny ýyrtyp zyňjak. Beýle görse özüňe hiç ýyly eşik alyp bilmersiň-de. Onurhan, sen şu günler dilin gaty uzady, tapaklaň oku. Edil kakan ýaly lagalak edip. Şu kapıyı Bar gapyny aç. Hayırlı gün. Günniýiň haýyrly bolsun. Ece, bir adam ýelli. Men Salih Demir. Gazetdäki bildiriş sebäpli gelipdim bolyn. Menem Onur. Ece. Buyurun. Hawa aýdy berin. Salam. Onur sen içerik gir hani. Men gazetdäki bildiriş bilen gelipdim. Neme? İçerik girin. İçeri gelin. Gir verin. Men size kömek edeyim. Sag bolun, men özüm girerim. Buyurun. Geçin. Şu yere geçeyin. Şu yere. Şöyle buyurun. Oturun. Sag bolun. Men ýokarky hatda otoňyzy kireýin alajaktym. Üst katın Yok korkak attın. sizin için Siz ne için kadar amatda uygun boljagyny olacağı ýa bolmajagyny bilemok. Yani kusura Gaty görmeň welin neme? Gözleriniz- Gözleriňiz Hawa ýakynny gözlemiň görüşi bir neme peselli. Ýönemeň öde şükür. Başymyza gelýän her bir belada da haýır işleň bar bolşy ýaly hetden aşy gyýnanyp oturmagam gowy däl. Yer bolýar. Gep köpelde oturmaýyn. Men sizin öýüňizde kireýin almak geldim. Kusura gaty bakmayın. görmeň welin. Ya Men siziň jogapkärçiligiňizi ödüsüm alyp biljek gel. Onur, Hadi sen bar şu sen şu marallaydan marallarını çokoylaryny götür, eltip ber. hadi oğlum. Bar oğlum. Yaşlılar. Oğlun garrylara kömek edýärmi? Evet. Hawa, Çok merak ýaman ýukoýrukdyr. Bakın ben Dinleň, ne yazık men ki gynandam da öýümizi size kireýine berip biljek gel. Golaýda ýollaşym aradan çykdy. Ýagdaýym gaty kyn. üzerimde Boynumda çok fazla gaty kän sorumluluk var. jogapkärçilik ýatyr. Men düşünýän. Üstesine meňim jogapkärçiligim alasaňyz gelen ok. Men size hiç ýyly adarym ýetmez. Bildirişde aýdyşyňyz ýaly nahar wagtynyň başga wagty meni beýde görmersiňizem. Yine de Ýerinde bolýar da. Sag bolun. Salih. Salih, bir münt. Peki. Bolýa, size ýokaryn bereýin. Şertleri bilýäňiz. Allah ýalkasyn. Sag bolun. Ben Beýle bolsa 3 aýlyk kireý öňünden bereýin. Tamam. Bolýa. Teşekkür Sag ederim. bolun. İyi kalp. Wah men pek yürekli oglum. Ayağım yılap gideydi sağ ol balam. Marallayda, sen bu ýyda gaty üşeýäň agry. Ne deýin ne oglum, iň bolmanda ýaşar ýaly öýüm bar. Ontoňam sen ýaly halym soraýanam. Käşke bir peç tap bolsady. Öňümüz tomuz ahir oglum, kışda da Allaň özü kömek eder-de. Bolýa onna marallayda. Näme bol oglum, nire barýan? Nire howlugýan? Kelläme go pikir geldi. Derew gidip ejem aýdaýyn. Sere sap bol ýykylaýmagyn. Önümüzdeki Ular bilen öňümüzdäki kaýa oňors. Belki dukanynaky eşige almagym mümkin. yani Wah Onur açaryňa magulen heni de men yerimden turýaňda. Ekrem. Ekrem, Günlüydün hayırlı boldun. İçerik kalacak gelmi? Müsait. şu wagt işim bar. Näme gerek? Neyeme gerektiğini bilen ok ne? Eriğini alsan merzi. Sen bilen şertnama bağlışıptı. Men sen eğerin bergilerinin ağramlı bölüğünü töledim. Sağ ol. Sag bol. Allah ýalkasyn. Şertnamadan habarym bar. İş tapsam hemmesini tölejek. Ýokman töler. Zekra, menni sen iş taparına garaşıp biljekke. Ne çay boldu? İş tapanın bilenem yollaşın pahirini yetişýäli puluňy bolor zatları sowurdum. Ýöne, taň etjek, tekli marady bolsaň, isleýän ähli zadyň arkaýyna alyp bilerdin. Hemme bergilerinem geçeýin. Hem de borçlarınız. Yer näme diýerdin? Ne diyorsun? Sen näme diýip dursun Ekrem? Dinle.
Sen de. Sen emeki, men emeki. Evlenelim. Gel bile durmuş kurulun. Zaten biliyorsun. Ondan bilen ahire. Rahmetli hayatta Yollaşın pahir vakada senin göydüm ayırıp bilemoksun. Sen oğlun hem yatımlık mektebi verir. Nälet bolsun taňa. Binamız. Biýede. Sen şu bolup durşuňdan utanaň okmy? Nämeler diýip dursun? Maňa şeýle teklip etmäge utanaň okmy? Git ýok bol öýümden. Ýok bol diýen taňa. Ýok bol. İstiklen adım vermeden şu yerden bir adım etmen. Al puluňy. Ýok bol. Git öýümden, çalt bol. borcum Sen berin hat köp Zehra. Bu pulun yeter ödeýän bolsaňa gaty ýalňyş ýa. Ýok bol. Bağışlaň ýagdaýlaryňyz gowmy, bir zat boldumy? Yok, hiç tat bolanok. Men ýagdaýym gowy. Sen howluyan mordan gidiber. Men ýuwaş-ýuwaşdan ödüm bararyn. Bize göçýäňizmi? Evet. Sizde Bir süre için hawa biraz mihmançylykda boljak. Marallayda nähile ekeni? Siz Marallaýdam nereden tanıýaňyz? tanımıyorum. Men onu tanamok. Geçen bilen gürleşen watyny eşitdim. Berekella. Ýagşylyk eden hemişe ýagşylyk görür. Oy, Ekrem daýy. Howluk maly bolarsyň, maňa da gerekdirdi. Bolýa garaşýan. Kim ol? Ekrem daýy, kakamyň dosty. Dostudy. Kakam ölmäke köp bergetdi. Ekrem daýymam onu töledi. Ýöne inni zol gelip ejimden pul soraýa. Ontoňam men pikirimçe ol gowy adam däl. Sen ýangat howluk ýadym. Men täpli gijada galyň öýdän. Gija galanym gowy bolaydy. Ýogsa Ekrem daýy bilen gawatlaşardym. Kelleme ajaýyp pikir geldi. Hol sen zıňjap diýip oturan eşikleň ara, olar bazarda satyp Marallaýda gowy peç alyp berer. Bolýarmy şu eje? Onur. Men bu ýerde janyma jaý tapman otýarum. Sen bolsa ağacı doýurmaň gurrun ne diýen? Bollunni? Irdimini? Düşüneň okmy? Besdir. Kakaňam edilseň ýaly. Hiç kime ýok diýmezdi. Bollunni? Hiç kimen bilemok. Oğlum bazarda da satıp özüň maskara etjek bolýanmy? Bar gidonno, bar maskara bol. Besirini, bolly. Salih Bey. Salih, Çok bağışla görün. Biraz zor. Günümüz kıyınrak bolan soň. Onur, bar Salih'i ýokary otogyna alyp git. Göster. Ben de Menem ýer ýaly bir zatlar taýinlaýyn. Ben Men aş däl. Siz adara galmaň, işleýäňiz açyk boldun. Bu yer sen ýatjak ýeriň. Bu bolsa stol. Olam oturguç. O yerim iwan. bir sandalye. Yine bir oturguç barmy? Bar. Näme etjek? Sen de ona Senem otur. Men aşap düşeýin ýogsa mejam gaharlanar. suçu Bu näni men istimata aýardyň? otur. Oturany. Diýmek bazarda zat satyp Marallaýdaňa peç alasyň gelýärdi. Inne alasym gelenok. Peki. Onda näme? Ya biz Tegir aljakmy? Men tigir alasym gelýändigini nereden bilýäňiz? bütün Ähli çağalaňym tegir alasy gelýär. Inne onam alasym gelenok. Bari bir pulumuz ýoga. Peki. Onu Ben sana men bir şey taňa bir maslahat bersem näme Ýok görýär? gerek gel. daha dinlemedim Senin ki. tek Benim diňleň o mahir men ýazyp berýän bir kitabym bar. Ýöne siz köýür ahry. gözlerim Gözlem gitmäke bir kitap ýazyp berdim.
Ýöne soňuny ýazyp gutorup bilmedim. Soň näme boldy? Kitaby ýazyp gutorup bilmedim. Ýöne maňa bir kömek etse, belki kitap tamamlap bilerin. O nähili? Eger men ýazgylamy alyp kitaby ýazyp gutormaga kömek etseň, sana hepdede 20 lira bereýin. Hala peçal, hala da tigir al. Bolýarmy? İsteyämiň şonu? İslamok. Näme üçin? Şeytan özüň has gowy diýorsun. Gowy duýmar. O näme üçin? Sebebi kakam öllü. Pulumuz yok. Ejemem meni gowuren ok. Tigirmem yok. Men gatygamyn. Men hiç zat başarman. Salih, Peygamberimizin Enes bin Malik'e bir iş etjek bolanna näme maslahat berenligini ýadyňa bir sal. Ey Enes, bir işe hyýal eden wagtyň, ol iş barada Allah'dan iň haýyrlysyny bermegini dile. Soň bolsa ýüregiňe diň sal. Çünki haýyr ýüregiňdäki şol sessedir. Anne ben Ece, men mektebe gittim. Bolýa oğlum, seri sap bol. Dur hani? Erteriňiz haýyrly bolsun. Erteriňiz haýyrly bolsun. Onur bugün gaty gowgun şeýle dämi? Hawa. Ece, akşam ýaş toýumda onam nahara çağıralmy? Bolýa çağıray. Salih ağa. Hawa aýdy ber. Salih ağa, bugün men dowlan günüm. Ejem akşam tort bişirýär, nahar bişirýär. Senem bize geljekmi? Bolýa. Seni biýmede aýtmaýan bolsam höwes bilen gelerin. Onunla akşam görüşýär. Görüşýär. Nereden? Inne muny nereden tapdyň? Salih ağa ýazyjak eni. Kör borasyň kitabyny gutorup bilmändir. Eger oňa kitabyny gutormaga kömek etsem, maňa hepdede 20 lira berjek diýdi. Sen kitap ýazmaň nämetine düşünýäň? Üstüne de sen hatyň okar ýalama däl. Ay tamam. Bolýa, ýüzüňi sallama. Bazarda da satanyňdan agugdur da. Maňa näme sowadalyň? Haýran alarsyň. Barny gijag alayma. Bar. Onur, dowlan günüň gutly bolsun. Bugün men dowlan günümden sen nereden bilýäň? Geçen ýyl eşitdim, ýadymda galdy. Sağ ol. Men gadama gaharym gelýär, seňem gaharyň gelýärmi? Yok, men gaharym gelenok. Keşke pulum köp bolan bolsady, saňa ştygyr alyp bererdim. Belki maňa ejem alyp berer. Alan soňudyma haýran alarsyň diýdi. Buyurun. Owa näme aljakdyňyz? Salam. Men iş üçin gelipdim welin. Satıcı bolmak üçin. Gaty görmeýän. Satyjylyga eýäm adam alyndy. Şeýlemi ýa? Bolýa sag bolun. Sizem sag bolun. Ejem maňa tigir alypdyr. Ejem maňa tigir alypdyr. Tekliğim barada oýlanyňmy Dehra? Bu ýerde oýlanara zat ýok. Saňa bolan bergimi gyýka wagtyň içine berjek. Häzir bolsa git şu ýerden. Yok, o olmaz. Kapyňa geldim, bir käde çaýyň içmene gitme. Ekrem, meni tögerege maskar etme, dinle. Häzir onuram geler. Bugün oň dowlan güni. Git, oň keypini gaçyrma haýyş edýän. Diýmek dowlan güni de. Ola bolaydyr. Bilece utlar. Sen, Onur, emmen. Ýagny täze kakady. Meni öz günüme goýunmy, befet. Saňa bergin berjek diýdime? Şu wagt gideýimden. Git diýen, göresim gelen ok seni. Düşüneň okmy? Dehra hanım bir zat boldymy? Asıl başa bir emmaty var diýsene. Başka iş varmış.
Bir sorun varsa Eger bir mesele yüze çyksa, aýdaýyň, kömek eder. Hiç hili mesele yok. Tezadara kalman. Salih bizi kireyine yaşaya. Tansanımı da şah. Menem Awa Dehra hanım. Maňa bolan deriňizi haçan bererdiňiz ha? Yakın wagtda. ha, menem size galan 3 aýlyk kireyim berjekdim. Ama Yönü siz başka zaman. Bolýa men başgym geler. Häzir gerek gel. Bolýa onu sag oturun. 3 aylık ontuzam 3 ayınken öňünden berdiňiz ahry. 6 aýyň kynap berdigim bolýa. Menem arkaýyn morun kireyiniň aladasyny etip bermeli bolman. Ece can, seni gaty gowurýan. Ben de Menem sen oğlum. Maňa näme sogutallyň? Han nerede? çok acı. Sen yaman howluýaň-da. İşte bunu Ine aldım. şunu aldım. Şunu aldyňmy? Beğenmedin mi? Halamadyňmy? Men men maňa tigralarmy kan goýdypdym. Hangi parayla Sana sana tigir näde barýan Onur? Nädip he? parayla, ha? Ýagdaýymyzda düşüneň okmy? Sen näme hil çaga? Meni ala diýdiň ok. Uzak gün iş gözledim. Ýöne tapyp bilmedim. Sen olsa sag bolsun aýtmaly ýerine. Salih ağa, men sana ramany gutarmaga kömek etjek bolýarmy? Tamam. Bolýa, Çok sevindim. gaty gowy. İnsan Adam çok köp şey zat isleýär şeýle dämi? Hem bir bizi- Hem tigiriniň bolmagyny, hem annesi- hem ejediniň iş tapmagyny, hem de hem marallaydan pejiniň bolmagyny. her şey. Hemme zat isleýär şeýle dämi? Hawa, Allah'dan dilek gördüňmi? dilek diýäňmi? Bu zatdan ählisini Allah'dan diläýinmi? Allah'dan diňe haýyrlysyny dilemäge syýlanşmalysyň. Käwat gaty isleýän zadymyz biz üçin gowy bolmanan biler. Käwat bolsa düýbünden tersine Düşünmedim. dilek et, Dua et, şonu düşünersiň. anlayacaksın. Allah can. Men tigirmiň bolmagyny isleýän. Ýöne ejemiňem iş tapmagyny isleýän. Maral daýdanyňam pejiniň bolmagyny isleýän. Ýöne şu zatlar üçin bazarda zat satasym gelenok. Men utanýan. Hemem Salih aganyň ramanyny gutarmagyny isleýän. Men kakama meňzäsim gelenok. Kakam ýaly ejid bolasym gelenok. Allah can. Nähirsi gowulýan bolsa, nähirsi haýyrly boljak bolsa şonu isleýän. Sana şükür edýän Allah can. Onur, Günaydın. ertiýeriň haýyrly bolsun. Ertiýeriň haýyrly bolsun. Näme boldy? Sesim gowy işdilen okla. Tigir üçin dilek etdim welin bolmady. Haýyrly üçin dilek etjekdiň ahyry. Etdim welin ýöne bolmady da. Onur, ýür ertiýerlik taýyn. Ertiýeriňiz haýyrly bolsun Salih. Ertiýeriň haýyrly bolsun. Ýürüň ertiýerlik taýyn. Sag bolun. Salih ağa, Raman näme barada? Yetim bu onu ululdan iki uyusu varada. Keşke şadiyanrak bir zat bolaýsa di. Ondan durmuşymyzda yeterlik dert bar ahry. Şadiyanlyk düşünje göre ütküye. Alo. Alo, Efendim? Hawa, Evet. Hawa buyurun. men aýdy beriň. Öyle mi? Şeýlemi? Tabii Hawa efendim. elbetde. Tabii Hawa, muhakkak. hökman. Peki o saatte Bolýa, men şowa şu ýerde bolarym. oldu. Bolýa, Hoşça kal. sag bolun. Hoşça kal. Sag bolun. İş baş. İşe kabul edileydimi diýen. Bugün öyle. Şu gün öýlenden soň görüşmek üçün çağırdylar. Çay ist. Kime çay? Doğru aýdan ekeniň Salih ağa. Dilek etmek hakykatdan hem gowdat ekeni. Okula gidip Mektebe barýakan menem kitapxana çenli uğrasyny. 3-4 tane almaly kitabym bar bolýan. Elbetde ejem ruhsat berse.
Elbette bolar. Men elimi koyun. Bir şey mi oldu? Nekra hanım bir zat boldumy? Salih, gaty görmäň welin ýöne men oglum derek özüni ýitiräýär. Bilýäňizmi, çaga marallayda üçin helak bolup ýör. Kaka aradan çykalyber gaty jidledi. Sizden oglum bilen ara baglanşyňyzda teri taply bolmaňyzy haýyş edýän. Oglum derek özüni ýitiräýär. Salih, men sizden haýyş edýän. Elbette. Men teri tap borun. Günniýiňiz haýyrly bolsun. Günniýiňiz haýyrly bolsun. Salam. Siz bizim köçemde täze göçüp geldiňizmi? Hawa, Hoş geldiňiz. hoş gördük. Sen gidiber. Biz mektebe gidem zok. Nere barýaňyz? Onur meni kitaphanä gidýär. Maňa ýazyp oturan kitabymy kömek edýär. İnşallah on kömek bilen kitabymy guturyp bilerin men. Ýöne siz Şoň üçinem onur men gözlerim bolar. Hem romanyň soňuna bir karara gelip bilmedik ýerim bar. O arada da onur maňa kömek edýär. Onur çyndanamy? Men hem sen ýanygda bolup bilsedim. Ey, agdyna tüýdüýsi gitmedik. Bir tigreme alyp bilmediň. Näme, puluňyz ýokmy? Al sana gerek bolsa. Hadi. Barın oňa kömek edin. O bir ýerine agyrdan bolaýmasyn. Men ýagdaýym gowy, men ýanyma gelmeň. Menem siz bilen kitapxana gitsem bolýarmy? Bolýar. İyi günler. Günniýiňiz haýyrly bolsun. Günniýiňiz haýyrly bolsun. Kömek edeyinmi? Hawa, men Osmanly kitaplaryny görjekdim. Bolýa, ýörüň meň bilen. Çocuklar. Çağalar siz şu ýerde garaşyň, bolýarmy? Ýörüň şu tarapa. Onur? Onur, Sen bu sen midim? Sen Sen meni tanan lälsiň. Men Nejat daýy. Kakyň mektepdäki dosty. Kakam öllü. biliyor. Bilýän. Ullukan ýetki. Hakykatdan mol gowy adamdy. Gaty gowy diýip biljek ferek adamlarymyzdan biridi. Kakam gowy tanaýarmydyňyz? Ödüm gaty gowy tanaýadym. 20 ýyllap bile işledik. Ömrüm oň ýal dogurçul adamy görmedim. Bir oňa ýamanlyk etsek, ol oňa ýagşylyk ederdi. Asla vazgeçmezdi. Çok Gaty sabırlı. tawarlydy. Bile gururçyga öderdik. Bir işgärim köterip duranyny göräýse, utanman çekinmeýän ol işgärilen bilelikde daş çekerdi. Ýöne köp bergisi galdy. Ejem töleýär. O bergileň sebäbi kakyň däldigine ynanaý. Kakyňa gaharlanmagyn. Kakyň ölenden soň men seni görjek boldum bolýyn. Ýöne ejeň ruhsat bermedi. Neyse. Bolýa da. Men köp geplemäýin. Onur senim kakyňa men däpsiň. Onur, kakyňa gowanmalsyň. O gaty gowy adamdy. Adamlar onu hemişe ýatlaýandyrlar. İnşallah senem oňa men däpsiň. Nur için. Jaý cennet bolsun. Annen. Ejeňe da Allah kuwat bersin. Bolýa. Sag bol. Tanıdık mı? Tanışyňyzmy? Kakamyň dost ekeni. Onur, sen nähil gowy kakaň bar ekeni? Ýöne sen ejem, men ejeme beýle gurrun bermendir. Maňa da. Salih ağa. Men bazara çykyp bizim köne zatlarymyzy satmakçy. Berekella. Buyur. Gel gıydym. Günniýiňiz haýyrly bolsun ýaşuly. Men iş üçin gelipdim bolýyn. Ha, doğru gıydym. Gel geç. Ýaşuly, men adym Behra. Şugun maňa jaň edipdiňiz. Düýnem telefonyny gürleşipdir. Aslynda iş barada onçukly kandidat bilemem bolýan ýöne. Düşündürürün. Şeýle bir köp saat ýok. Bir ýerde men ýöködüm ýaşaýan. Bu giň öýde ýöködüňiz ýaşaýaňyzmy? Aýalyňyz, çağalaňyz ýokmy?
Ayalımın aradan çıkanına 10 yıl bolup gelýär. İyi yarasın. Çağalanma, yöne olan bana hiç peydalar yok. Hatta orta 5-6 yıl ön hemmet yanımda di. Gözüm onun ayrılan oktular. Yöne ovat bulunmadı. Epes aylımın vardı deyip bilirin. Son olsa men elden ayaktan alıp işlep bilmediği yağdaya düşüm son pulun çeşmedi kesilen son olan var dağıdı. Menem şeyde bir köydüm garmalı boluverdim. İyi Allah'can. Alad etmeydim, aylığı verir yar pulumma. Yok ya şulu estağfurullah. Bilyen bilyen, oyun ettim. Değişmen guvuriyen. Yağışın etli adamdan belli. Yöne kıynanma. Aslında 10 yıl ervet yağdada da değil. Sağalım men garip duruy diğeri bolin yöne elimde entek olara görükmedi katlamam var. Birden şeyle yağdaya düşeydim de bir vaatlar yığına koyun dağıttım. Köpüsü bolsa katı gımmatlı bolan üçün yığınan dağıttım. Bir bolyada yine de gepi köpeldeydim ödeyen. Senin isteyen dağıdım hepten belli güller gayip öğe serin zam vermeli, nahar pişirmeli, gülleri seyretmeli, ütük etmeli ve başka da öğün işleri de. Men hemmetini ederin ya şulu. Siz alada kalma. Hemme da özüm seyrederin. Elbette meni işe almakçı bolyan bolsaňyz. Neyim için almayın? Onu alaştık. Eğer istesen ertirin özüne işe başlayıver. Çınlanam mı? Köp sağ olun. Köp sağ olun. Salih ağa, men pikirimçe bu kitap katı koğuy. Okap katı koğuverdim. Kitaptaki yetim ıydı Elif. Onu okutmak için katı köp cevir çekmeli bolupdyrlar. Bir gecede hemmetini okudun mu? Hawa, şeýle bir gyzykly eken welin, ähli kitaplar şeýle gyzykly bolan bolsa, diňe kitap okawardım. Käşke menem feňal ýazyjy bolup bilsedim. Belkem bolardın. Bilmedim de, men siz ýaly okyply däl ahry. Ol entek belli däl. Eger muny etmek hakykatdan mesleýän bolsaň, diňen şükür, okyplylygyňy dälligiňe şonda düşünersiň. Hanonno işlemeye başladymy? Bolýa welin ýöne bir roman gutoran ýaly, nämetini işläli? Ýöne romanyň soňy belli däl ahry. Hawa. Inni yekan iň soňunda nämeler bolanyny gözden geçireli. Sen gurrun berip biljekmi? Yetim ýygy gyýylyk alýarlar, ulal diýarlar. Hatta uyalarından biri onu okutmak için tikin tikip ýörke, kör bolýa. Ha soň näme? Soňra gyýdar gaty baý adam bilen durmuş gurmak isleýär. Ýöne ol adam uzak ýurtlaryň birine gitmekçimişin. Gyýdyň ama durmuşa çykmak üçün maşgalasyny taşlamaly. Iň soňuny şo ýere etip goýupdym. Inni gyýd gidermi, ýa-da galarmy? Bilmedim de. Oýlanyp görani. Sen gyýdyň ýerine bolan bolsaň, seni ösdürip ýetişdiren adamlary taňa mätäç bolup buğurkalar taşlap gidermidiň? Ýöne gyýdyň özi ol adam bilen durmuş gurasy gelýär. Hawa. Gitmedim. Bolýa, durmuş gurasy gelýän bolup biler. Ýöne olar oň üçin köp zähmet çekdiler. Onu gaty goýarýarlar. Ondan mol adam şoň ýaly gowy adam bolýan bolsa, gyýdyň maşgalasyny ýany bilen ekitmäge ruhsat bererdi. Ol adam baý adama, ullakan öýü bardyr. Gyýdy şoň ýaly çyndan söýýän bolsa maşgalasyny hem gowy bererdi. Ýok, men bolan bolsadym ýok man galardım. İşläp maşgalama serederdim.
Seretine, sen ne de hin marakeni gördün mü? Soňuny men diýişim ýaly etjek bolýaňyzmy? Howa, edil şoň ýaly eder. Başlaly onna ýazmaga. Onur, gelindi ýat. Bolmasa ertir okuňy ýetişip bilmersiň. Hani bar onna. Bu gecelik şu işlenmedi yeter. Alani, bulum sen birinci hepdiligiň. Sağ bolun. Salihaga iş ertir dowam eder. Giýjaň rahat bolsun. Denkem. Güller täze ýerlerini gaty gowy gördüler. Gördüňizmi daýy? Nähil gowy güllediler. Hawa. Ne oldu? Ne moldagyydym? Nämen pikirini watdyň? Hiç. Neme? Men gyssaly bermeli bergim bardy. Birden şo ýadyma düşeýdi. Ay görürse, inşallah bir çäre tapar. Bu çekmeň içinde ara salamaly zat barmy? Tozon tüpürülmeli bir zatlar bawarma mümkin. Seredip gör hani? Bak. Dinle. Bu hanzara bir asır töwere wagt bolup gelýär. Üstündäki daşlarym almaz. Munu wagtyny atamyň atasyna eýranly bir şahzada sowgat edipdir. Hakykatdan hem gaty gowy ekeni. Gaty gymmatly. Mun satsan köp pul ýatar. Menem kakamdan ýadygarlyk diýip saklap ýörün. Görmediňmede epes wagt boldy, görenim gowy bolaýdy. Tozony süpürde goýjydyk goý. Bolýa. Salih ağaň romanyny bilýär. Soňra men tapdym. Çyndanmy? Hawa. Oňa aýdyşyna görä menne ýazma okyp bar ekeni. Edýän işim üçin hepdelik hakalýan. Gaty gowy roman bolar. Utanýan soň saňa dokumaga getirerim. Bolýa. Ýaşy, senem men bilen bazara gitjekmi? Elbetde giderin. Häzirlikçe şunu jemledim. Bugün köprak satyp bilsek pejalar. Yok manalar. Sen nähil piýak ýürekli ekeniň. Hani ýür derew gideli. Ýür. Merhaba. Salam Ýaşy. Salam. Yine bazara barýam. Puluň jemlenmek üçin yine de azajyk gerek. Ey Allah can. Eger sen söwdegärlik şeýle gowurýan bolsaň, men sen näme üçin okudyp ýörkem? Ýylyň çagasy okap inženýer Lukman boljak bolup ýör. Bu gursa söwda bilen gyzyklanyp ýör. Bolýa da, görüşür. Görüşür. Allah can, bu çagaň ýüregine gowulup sala göre. Al oğlum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bugün yeterlik pul jemläp bilersmi kakdiýan? Maralayda gaty begenler. Ey ejem ogly, innem köýne datlar ýygnap başladyňmy? Köýne datlar ýygnamaň näme erbet zady barmy? Adamlar maňlay deri bilen pul gazanýarlar. O maňlay deriň bilen gazanan pullaňdan bile de berani? Bermesem näme der öýdýäň? Be, epesli wagt bäri görüşmänimizden soň sen diliňi uzapdyraw. Biz o dili azajyk gysgalsak nädýär? Hay ogry diýenim. Men haritlarym seni ogran ekeniň, dukanymdan haritlary ogurlamagy utanmadyňmy? Ýöre, çalt, ýöre. Bir eden işin hatabyny berersiň. Sen bilen inte görüşür. Oň başyna şeýle bir zadyň geljegi görünip durdy. Hemmeleri azar berip ýör. Ýür, biz işimiz bilen bolaly. Sen eşi tutup bilermiň? Bärik gelýän saňa. Tutup bilerdiňmi? Ilga. Seni tutjak bolar. Sen tutup bilmersiň.
Nähil köp pul gazanlyk şeýle delmi? Inne o pul bilen biz pejem alyp bileriz. Hawa. Hawa. Hani ýür derýär pej alyp baralaydan geltip bereli. Gaty begener. Bilmedim de. Pulumuz yetermi-ka? Çıkar, sanak görel hani. Yirmi, 40, 60, 70, 90, boğanlık bilenem 100. Nähil gowy bu ýerde 100.000 lira var. Men pikirimçe bu pul bilen biz pej alyp bileriz. Bugün alma Allay. Men öýde gaty giyjek alma. Ertir bir gün ýa-da başga bir gün göräýärse. Nahar hakykatdanam gaty gowy bolupdyr. Menim çağıranyňyz üçin köp sag bolun. Ýogsa ýene daşardaky taýan naharlardan almaly bolardym. Sağ olsun aýdyp otursa zat ýokla. Bari bir nahar bişirýär ahry. Bir tabak naharym gysganmaly minni. Salih ağa, biziň işimiz ýene näçe hepdelep dowam edek. Şepde oturalım kadiýan. Onu näme soradym? Ay, Kim olabilir? bu kim bolup bilerke? Sen dur, men ferederim. Hiç yaxşı dekra. Yağdayın gaty gowy diýen. Nahara dagmy ihmanam çağırýan bolsaň. Al. Ähliýiginden pulum şu. Galanam ýuwaş-ýuwaş töler. Var ýananyň şumy? Meni güldürme dekra. Bu pul sen beriň onun birini deten o. Sen näme çağa oýnaýandyr ödýänmi? Ejemi öderkine goý. Bizi öderkimize goý. O sen bilen durmuş guranok. Bergimizden berer. Sen kim bolýaňa? Ýok bol şu ýerde. Onur. Git şu yerden şu wagt. Haýş edýän. Bergimiň galanyna mertir bererin taparyn. Eltip berjek diýen taňa. Git. Haýş edýän git. Acıyor mu? Ağrıyamy. Men hiç zada peýdam ýok. Seni gorap bilmedim. Hiç zada edip bilmedim. Gaýtam hemme zat bulaşdy. Neden? Näme üçin goşulmadyňyz? Näme üçin hiç zada etmediňiz? Size diýen. Zehra hanım. Siz öýüň üçin hiç zat etmeseňiz, men siz üçin näme edip biler öýdýäňiz? Muňa zatlar bilen näme baglanşygy bar? Men siziň bergiňizi berip bilmeňiz üçin 6 aýlyk kireyi öňünden töledim. Siz o pully nähil ulanyňyz? Sen maňa puly nähil togmalygyny öwreder ýaly kim bolarsyň? Sen öýüňe kimdir öýdýäň? Men puluňyzy nädip sowjagyňyzy aýdamok. Diňe bolýan ýagdaý edip berýän. Men başga näme deýin? Näme men elimden gelen kömek etmedimmi? Sen binamysyň biri ekeniň. Öýümde oturup men bişiren nahar miyip, soňra mortamağa gaharlanan bolýan şeýlemi? Ýok bol. Ýok bol diýdim. Çalp öýden ýok bolla git. Sen pulluňa bizine berjek. Beren kirey puluň ählisini ýeken alarsyň. Onu ala dedi oturmagyn. Böyle düşün. Beýle netije gelenliňde gaty gynanýan. Men nähir samsyk. Hiç zada peýdam ýok. Hiç zada. Onur. Oğlum ýör içerik gir. Ağlama oğlum. Näme üçin ağlaýan? Ağlama haýş edýän. Onur diňle. Bu bolan zatlarda sen hiç hil günäň ýok. Birinji gedek biri maňa anam bildiripdi. Birinji gedek bir zada peýdam diýänini ananýan biri gelipdi. Ýöne sen sebäpli onam ýitirdim. Men sebäpli? Men näme etdim? Hiç zada etmediň. Diňegine gejek eşikleň öý bedegleň hakynda pikir etdiň. Men barada hiç hil oýlanmadyň. Menene hak yere günäkärleme. Men gaty gynanýan. Onur tanamayan adamymyz üçin menden ýüze gürýän.
Gatı gıynanyan. Beytme Onur. Beytme. Näme deyin men? Gıynan, maňa näme? Gidip Salih agadan ötünç sorarsın. Benim ötünç sorajak. Sorap biljek gel. Çünkü Salih gitti. Näme? Salih gitti. Gitti anka. Bırak Degme gitsin. Onsuz amon bu yerde bolmagyndan biýmeda bolup başladım. Gidip bilýän bolsa, diýme gor seni şeýle bir gowurmaýan ekeni. Şeýle dälmi? Ýöne oglum men seni gaty gowurýan. Ýok giden näller, giden näller. Giden näller. Onur nira varýan? Salih ağa. Salih ağa. Salih ağa. Sen nirede? Nira gittin? Eň alaýmaly. Ejesiniň özüne anam bar. Onur bolsa düýbinden tersine, özüne bolan anamyny ýetiripdir. İki ýalyňyş bir dogryny emele Onu getirýän. näme üçin bu ýerde dur? Adamyň başda arasda bolar, ol arasdyryk soňa waka ýetip gidip biler. Akar suwlaň hapa zatlar ýeraldy kılşýaly, olam wagtyň geçme bilen dıkalar gider. Onu ýöne akymny urukturjak geçjek goltky gerekde. 5-nji ölçegiň agdalarynyň wezipelerim şundan ibarat. Görünmeýän zatlar çıkar. Onur bilen ejede peşiň ötdesiniň gelip bilerlermi-ki? Bizim wezipemiz berilen keşfi ýerine ýetirmek. Netijesi bolsa saňa da maňa da näbelli. Me, şunal. Açabilir miyim? Açsam mı? Nedir? Bu näme? Zehranyň iň soňky synagy. Elbetde onuruňam. Häzirlikçe seni durar. Ne hili ulanmalygyna bolsa wagty gelende özüň netije gelersiň. Onur. Onur sen nirede? Allah can oğlum gaty korkor. Onur. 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 Polis. Polisiya. Polisiya. Salih ağa. Salih ağa näme üçin men taşlap gittin? Näme üçin? Bu ýeriň niredigine bilem oga adaşdym. Gaty korkýan. Men beýle korkamokdym-a? Ýene de korkup başladym. Gaty korkýan. Eyvay polisiya. Onur, Ece, Onur, Ececan. Ötünç soraýan Ececan. Gaty korktum Ececan. Bollu geçti oğlum. Bollu oğlum geçti. Geçti oğulcuğum. Ece Salih ağam ýerine gaýtyp geldimi? Yok gelmedi. Goýsana şu Salih ağaňy. Seret görnäýär hilüşäpsiň. Kakan gel derrögem gözüňe ýaş aýlaýan. Onu Ececan, ol adama bolan bergimiz nädip berjek? Bir çäresini tapar. Sen bu zatdan pikirini etme. Hemmesi düzeler oğlum. Noş bolsun daýy. Sag bol goýdum. Allah razy bolsun. Men ýokaryk çykyp otoglar ýygnaşdyraýsam diýen. Näme etjek goýdum? Her gün arastalayan agyr hemmeri ýarpylap dur. Yok, men ýüregim injalmaz. Onu da men arastalaýyn, men häzir gelerin. Nirede? Hanjar niredeke? Näme gözleýän goýdum? Men hiçtat. Näme ýeten zat barmy? Onu ahil ýeten zat. Öten akşam öýe ogry giripdir. Ol gaty gymmatly hanjarmy ogurlapdyr. Näme? Hawa goýdum. Gaty gynannym. İýden seni gelmäken polisiýa bir ýerdedi. Ey Allahjan. Näde etdilerke? Kim ogurlapdyr? Bilmedim de. Ýöne ogurlary tapana syýlaga berjek. Syýlag diýäňmi? Hawa, onu syýlag berjek. Ulu syýlag diýäňizmi? Näme giň gördüň? Biler bolsaň, o hanjar men üçin gaty gymmatly.
Kaşka Salih ağam şu yerde bolsady, Ramanın üstünde işlerdik. Vay, Salih ağam gitmeyendir. Salih ağa, gitmejeni bilýärdim. Yok, bilmeyen ekenim. Men gidiyen. Çyndanammy? Stolun üstünden kalamlama versene. Tabii. Bolýa. Torbaňa salaýynmy? Ayşe diyen. Koynuklemim salıp berayden. Yok, saljak gel. Sen gitmeň islämok. Şoň üçin saljak gel. Onurcan. Düşünen okmu Salih ağa? Men sen aladan bilen özüme ynamly bolmagy öwrendim. Senem gidersen men näme işläýin? Onurcan. Sen özüňe ynamly bolmagy dälle, Allah Taala beýil baglama öwrendiň. Näme? Adamyň özüne ynamly bolmagy alýan güýjüne bagly. Adam şuňa bir düşünse, Allah'ın güpüne berk yapışar. Qaydyp bolsa asla tapdyrmaz. Sen Allah'ın güpüni goýbermedik wagtyň özüňe bolan ynamyňy hiç wagt ýetirmersiň. Men käwagt özüm gaty güýçli duýýan. Bu Allah tarapynmy? He? Elbette. Oňa beýil bagly. Men diňe saňa ýol görkezji boldum. Güýjüň hakyky eýeti bolsa Allah'dyr. Salih, sen henüzem gitmäsiňle. Häzir gidiyen. Onurcan. Çekmeden men gutyma bersene. Al Salih ağa. Aman. Ey Allah can. Sağ ol. Bollanur. Mundan aňyrek meni öýdärin. Yok, men seni ýola çenle uğradaýyn. Sağ bolun Behra hanım. Hemme zady üçin sağ bolun. Alo. Polisiýa mi? Günüňiz haýyrly bolsun. Men bir habar berjekdim gelin. Size şuun duýdurulan owurlyk habar barada. Şu owurlanan gaty gymmatly hanjar barada. Hawa. Men on kim dedigini bilýän. Hawa. Gözleri kör. Şu wagt soğançy köçede. Hawa soğançy köçede. Bakçaly öýler etrafynda. Hawa, şonna. Neme? Bir bu hanjar üçin tile goýuldymy ka diýen. Alo. Näle tiňmiş öçürdi. Nereden olacak? Menini bu tile nereden alarkam? Näle tiňmiş diýsänim. Tamam, kuvvet. Bolya, güç kuvat Allah'dan. Onu düşündüm. Yöne işler uğruna olmasa näme? Ejem bergilerini berip bilen ok. Meňem hiç sada peýdam degen ok. Salih ağa, şonda näme deýin? Şu wagtym sabır etmeli bolsun. Allah saňa bir ýol görkezýänçe bu sabyryň elden bermeli dälsiň. Allah özüne ynananlary ýoluna goýmaz. Hökman bir ýol görkezer. Salih ağa, sen nähil gowy adam ekeniň? Gowy diňe Allah'dyr. Allah meni nähil edip ýaradan bolsa menem şoň ýaly. Me alhany. Bu näme? Iň soň hepdelik hakyň. Hükman näldile? Sen işiň ýerine ýetirdiň. Hakyň hükman almaly. Al. Otobüs Avtobus gelýärmi? Gelýär öýden. Ramanyň näme etjek? Bilmedim de. Otorsa bir ýeri çapkana berer-de. O nähil biri? Ne bileyin ne? Eger men guturup bilmesem näme? Ýöne näme üçin guturup bilmen öýdýäň? Belli dälle. Allah eslemese biz näme edip biler söýdýäň. Oňa çelli men sanalgymyň dolmagy mümkin.
İyi günler. Günnüýüňiz haýyrly bolsun. Günnüýüň haýyrly bolsun. Siz Salih demirmi? Hawa men. Hakkınızda bir şikayet Siz bizim bilen polisiýa bölümine gitmeli bolsunuz. Näme üçin? Men günäm näme? Muny men aýdyp biljek gel. O ýerde bilersiňiz. Ýörüň haşy edýän. Salih ağa näme bolýa? Seni nereye gidip barýarlar? Onur. Köşeş. Allah Taala bil bagly. Birde işte hakykat belli bolar. Salih ağa. Salih ağa. Onur, nähil ýagdaýyň? Onur, sana ýene näme boldy? Ece. Ece, Salih ağan tuttular. Näme? Hawaçynym, bir oňusyna şikayet edipdir. Kim bilýär, bir wagtlar bir zatlar edenlerde. Onsu zamanam dara adama meňden okdy. Bolýa-da, han paçak başyna geç, nahar taýyn. Salih ağaň tutulanyna gynanmadyňmy? Oň üçin hiç zat etjek gelmi. O biz üçin bir zat etdimi näme Onur? Ekrem şu ýerde bolar bolgusa zatlar diýip durkaw hey bir zat diýdimi? Ýön ol, Onur. Salih, o tüýün hiç gaçan görmediňiz anamyňyz barmy? Hawa bar. Men onu görjek bolsam görüp bilmen. Sebebi men kör. Bolýa. Bağışlaň, men beýdijek bolmadym. Bolýa, men näme diýjek bolýanyňyzy bilýän. Eger beýle bolsa onu näme üçin bize kömek ediňiz? Ýöne näme sorasaňyz jogap berýän ahry. O jogap berýäňiz, bolýan ýöne bize peýda edýek jogap berýäňiz. Belki siz bermeli soralar berýän näliňiz. Diňlen Salih. Hawa ýagdaýyňyzy düşünýän. Gözüňiz kör. Ýöne bu ýagdaý gynansak da siz kanunyny biýigine edip bilenok. Bize doğru ýolda aýtmasaňyz sizi bu ýerde saklamaga mejbur bolýar. Bilýän jenap. Ýönemin içinde gymmat baha bedegler bilen bedelen hanjarly gutyny ogurlamak. Allah can, maňa kömek et haýyş edýän. Bolýan zatlara sabr etjek bolýan olyn ýöne başardan ok. Maňa bir ýol görköz. Haýyş edýän Allah can. Ama bu Salih ağaň ramany ýaly. Ýatdan çykaryp gidipdir. Hay Allah can. Bilmedim de. Bu torsa biri çapkana berer-de. O nähil biri? Ne bileyin ne? Eger men gutorup bilmesem. Bu romanı men gutormagym gerek. Gutorup çapkana bereýin. Ahyrynda söýgüni taýlap alypdy. Wepa ýagşylygy taýlapdy. Oň pul bilen hiç işi ýokdy, hiç açan bolmadym.
Salam. Näme bolýar? Näme gerek? Keşke bilmeyen yani. Sen bilen durmuş kurmakçı Zehra. Zehra. Sen goğuca oylun. Bunun altın geçeni neye sahip oldu? İyirden kadiyete verdim. Akşam talık tığına yansıra benim kapında bolur. Sen kıyın yağdaya düşüyorsun, matkara bolurdun. Düşünüyen mi? Peki Onur näme deyin? Onur'un bir bilen mi olurdu? Onun ediliyor sağamayalı vurur. Yer nenin oraya? Hayır, yok. Biz sen puluna mätäş däl. Biz bergimizi berer. Sen näme diyen? Kaçanın näre adam olup ýördi? Şunu gutaralym bäri. Bar gidinni. Bize olsa yine bir hepde wagt ver. Hemme zat yerli yerine bolur. Eger bir hepdeden hiç sat bolmasa, ondan soň ejem näme islete şolan bolur. Zehra, bıçağı näme tamrap tura? Ekrem ağa, git diýen, gidinni. Yine bir hepde. Anne, Ece, şeyse gow bolar. Maňa ananay. Biz höttesinden gelip bileriz, çyndanam. Ececan, bular sana. canım Can oğulcuğum, sağ ol. Ne düşün? Näme pikir edýäň Ececan? Sana kulak asyp bir hepdelik wagt soradyk Onur. Ýöne näme boldy? Hiç ilüt köşüklük yok. Ececan garaş entek. Entek ýaňy 4 gün boldy. Allah beýikdir, elbetde bir ýol görkezer. Salam. Näme bolýar? Näme üçin geldiň? Hayırlığından. Ekrem näme bolýar? Algym almağa geldim. Talgyt ýoly bilen. Memur bey. Hani yoldaşlar gelin, haýyş edýän. Buna 110. Muňa 110 000 lira ýazýar. 110 000 lira diýäňmi? Beýtmäň ahry. Men muny kaýmyndan 600 000 lira aldyma. 600 000 lira alym diýäňmi? 2 ay mundan 600 000 liraň bar wagty. Maňa bolan berigini näme üçin bermediň Zehra? Levent'in näme üçin beýle ýürelönni inni belli. Gerekmejek zatlar alışdyrypsaň. Durum nedir? Yer ýagdaýlar näme ýoldaşlar? Öýüň ähli goşu bilen siziň algyňy deňmeden bolýar. Siz ähli goşu aljak bolýaňyzmy? Onda biz näme etmeli? Muny başda oýlanan murdan haf gowy boldy Zehra. Bular almak üçin bergetip ýörken. Bir tek bu. Diňe şu gutyň içinde näkler galdy. Tamam ona da bakalım. Bolýar, oňa deser edil ýöne näme gutusy? Ey Allah can. Bu nereden çıktı? Amca, Dayı, amca. dayı. Buldum Hancar taptım. Bağışla görün. Siz kim bolýaňyz? Bu öýüň eýesi nerede?
Garra adama diýeniz dämi? Ol 2 ulmunun aradan çykdy. Indi bolsa bu öý satlyga çykardy. Siz on garnaşymy? Yok men. Neme? Yok men. Bir de şurası. Polisiýa. Bagşlap görüň. Men ýeten hanjar getirdim welin. Filagyny aljaktym. Ýöne men onu derew almaly. Şu wagt pulum ýetäç bolup dur. Ha, bu hanjarmy? Muň ýeti ýok boldy. Bar bir ol gymmat bir hanjar däl eken. Çağalar aýtdy. Görgülýün gynanyrmajak bolup oňa da aýtmandyrlar. Ýöne filag getirene filag beriljek diýdiler. Filag ýok. Düşündirip bilmedim öýdýän. Ona Salih nirede? Onu hanjar oğurladı diýip tutsak edipdiňiz. Belki maňa kömek edip biler. Onam goý berdik. Bar bir hanjar diýilen zat ýok eken. Hanjar ýalan eken. Yalan ekeni? Ne edip beýle bolup bilýär? Men muňa anannym ahyrin. Ne edip beýle bolup bilýär? Men ananyp ýören hanjarym ne edip yalan bolup bilýärkä? Ne edip? Inni gynanyp oturma. Şeýle bolmagyny özüň istedin. Men taňa näme etmeliligini aýdypdym. Gaty gynanýan. Başaryp bilmedim. Töläp bilmedim. Indi näme ders? Bilemok. Hiç tat bilemok. Näme üçin beýle boldy? Men nirede ýalňyşlyk etdimkäm? Belki emme zadyň diňe daşky görünüşine seredip oýlanan üçin şeýle bolandyr. Hawa. Dünýäň içem mar ahry. Sen bar. Durmuşymyz bar. Adamlar bar. Men diňe öz aladam edeydim öýdýän. Belki bu men üçin bir synagdyr. Teresini ähli zadymy ýitirdik. Elimde saklamak üçin göreşen ähli zadymy. Belki bu biz üçin täze başlangyç bolmagy mümkin. Inni baştan başlamaly boljak. Ýöne bu has gowalaýjak ýaly. Has arasa da. Evet. Hawa. Has arasa. Oturgucun almagy geldiler öýdýän. Hawa. Onur ünlü şeýerde ýaşaýarmy? Onur ünlü senmi? Hawa. Alhany bu gatlaňa. Şu ýerde golun çek. Ünlüýdiň haýyrly bolsun. Iwereniň ady ýok. Açgany näme-ke? Bu nedir? Bu näme? Çek. Özüm onda sen adyň ýazylgy. He, bu ýerde bir hatam bar. Hormatly Onur, sen romany gutarmaň bilen çapkana sylygyna manasip boldum. Roman çap edilýär. Sen olmadyk bolsaň, muny men başaryp bilmezdim. Bu pul sylyg bolsa sen hakyň. İnşallah gaty gowy ýazyjy bolarsyň. Salih ağa. Gazanypdyr. Roman sylygyny gazanypdyr. Salih ağa näil gowy adam ekeni. Kitaby men gutardym diýip sylygy maňa beripdir.
Oğlum. Men akıllıca oğlum. Küçücük bolsaňa meni utandyrdın. Ejejan, gıynan meni ağlama. Bu pul bilen ähli goşlarymyzy ýydan alyp biler. Gıynansdan näl, begençden ağlayan. Men başaryp bilmedik zadymy sen başardın. Ediyen dilegilen hemmesinin hayırlı bolmagyny dileg eden Salih ağa. Ece, men äşelere tigirim görkezmäge gidýän. Bolýa oğlum. Bol çaltay, hana o sen dostun bolan olup ýören samsyk nirede? Aýt diýen, oň bilen entek çödülmedik meselem bar. Oň gözüne görkezjek, aýt bol diýen. Ýoksa seni goý bermer. Saňa näme gerek, ejem ogly? Sen eden ýalňyşlygyny men etjek gel. Ýöre aşa gideli. Nähili gowy, şeýle dämi? Allah etledi ölüden diýirini ýokdan bary yaradýar. Adamam ondan duygudur pikirlerini Allah'ın kemali bilen diýereltmeli. Bu diýerilmegiň başy ýalňyşyňy dogry düşünüp towba etmek dämi? Towba we istigfar topragy bejermek ýaly bir zatdyr. Ýagşy häsiýet we ibadatdyr, bolda o ýere ýagýan rahmet damjyjyklary ýalydyr. Ahyryny görüp adamzat älemine çykyp başa duran haýyr sümmüllerdir. Edil Hydyr ýaly basan ýerlerini gülleder. Giýren köňüllerinim